Gepleyer Adatlyk radiosu. Ertiriňiz haýyrly bolsun, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 3-nji sentýabry, Hepdeniň bazar güni. Hepdeniň jem programmamyzy ýazgyda dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiýadan men, Ýogşan Anna Urban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasyna 5-nji günnäki ýagdaýa görä iň köp okalan habarlaryň başyny türkmen raýatlarynyň daşary ýurda gitmek üçin goşmaça synagdan geçmeli bolýanyny barada çap eden habarymyz çekdi. Aýal gyzlaryň daş keşfine gödökçilik gaýtadan güýçlenýär. Möhüm seneleriň öňü sirasyna welaýet ýaşaýjylary Aşgabatdan kowulýar diýen atlan çap eden habarlarymyz hem köp okalypdyr. Şeýle-de türkmen türmesinde 18 ýyl oturan öňkemerler adatlyga çykdy. Türkmenistanyny birinji sınıf pawaryan okuwçylaryň sany bir ýylda 2 esse azaldy diýen atlan çap edilen habarlarymyz iň köp okalanlaryň beşligine girdi. Gepleyer Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Adatlygyň yerli habarçylary şu hepde ýurdun ilatynyň agyz suw bilen öpçünçiligini ýüzüýüz bolýan meselelerine öwrenip, ýurt ýolbaşçylarynyň suw meselesinde berýän wagdalarynyň doly berjay edilmeýänligini, sebäpleriň köp ýerine adamlaryň arasy agyz suw meselesinde çekýän kynçylyklarynyň saklanyp galýanyny habar berdiler. Bir Türkmen kanunçylygynyň ýolbaşçylar tarapyndan gödök bodulýanlygyny aňlady. Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna şol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary esasyna güýje girilen Suw kodeksi ilatyň, ýagny suwdan peýdalanjylaryň Türkmenistanyň kanunçylygyny bellenen tertipde özleriniň suwdan peýdalanmagy bolan hukuklaryny goramaga haklydygyny aýdýar. Emma ýaşaýjylar adatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan yerli synçynyň sözlerine görä repressiw çärelerden çekinip, hatda suw haklaryny hem sorap bilmeýärler. Şol wagtda gazyň gelýän milliardlarça dollarlaryň başga ikinji derejelik gurulşyklary sarp edilmegi bilen suw meselesiniň çözülmezligini terişde ýetmezçiligi bilen düşündirmegiň mümkin näligini aýdýan synçylar hemma. Türkmenistanlaryň agyz suw meselesinde çekýän kynçylyklary baradaky söhbeti kardeşim Maksat Ataýewiň Marsewtindäki ýagdaýlara syny bilen başlaýarys. Mar vilayatynyň käbir etraplaryna we oba ýerlerine arasy agyz suw bilen öpçünçilik ulgamlarynyň ýagdaýy göz goýunlygyna galýar. Käbir geňeşlikler agyz suw öpçünçiligini suw goýulary we suw howdanlary bilen öz başdak gidermäge çalyşýar. Bu aralykda şäher ýerlerine ýaşaýjylar merkezleşdirilen suw öpçünçilik ulgamlarynyň hadasyz iş tertibinden we yaramaz hilinden şikaýet edýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary günorta günler Sebitiň oba ýerlerine we Sebit paýtagtyna suw öpçünçilik ulgamlarynyň ýagdaýyna öwrenýär. Türkmenistanyň raýatlary esasan merkezleştirilmedik we öz başdak suw öpçünçilik ulgamlary arkaly agyz suw bilen öpçün edilýär. Käbir sebäpleriň suw öpçünçiligine suw daşaýjy ulug terişdelerinden hem peýdalanylýar. Şäher ýerleri merkezleşdirilen suw deskalarynyň etrapları we oba ýerleri köplenç merkezleşdirilmedik ýa-da öz başdak deskalardan, ýerasty suwlardan, guýulardan we suw howdanlarynyň peýdalanýar. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň günorta günler Sebitde ýaňy ýakyna geçiren gözlegleri ýol öten türkmen Bayramaly we Garagum etraplarynyň garamagynaky geňeşliklerde we oba ýerlerine yerli hojalyklaryň agyz suw öpçünçiligine esasan öz başdak suw öpçünçilik ulgamlaryndan, guýulardan we suw howdanlarynyň peýdalanýanlyklaryny görkezdi. Murgap deriýasynyň Günwatar ýakasyna ýerleşýän ýol öten etrabynyň käbir geňeşliklerine, hususan çöl ýerleriniň alkymyna ýerleşýän obalarda hojalyklar öz başdak suw howdanlarynyň peýdalanýarlar. Geňeşlikleriň ýaşaýjylary ulug serişdeler bilen ýaplardan suw daşadyp hojalyklardaky beton suw hogullaryny doldurýarlar. Hoguldaky suwun çägesi aşak çökenden soňra onu içimlik suw hökmünde kullanýarlar. Diýip bir oba ýaşaýjy Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.
Garagum kanalynyň ýakasyna ýerleşen Türkmengaly etrawynyň zähmet keňeşligine yerli hojalyklar agyz suw üpçünçiligine suw guýlarynyň peýdalanýarlar. Adamlar 15-20 metr çuňlukda gazylan guýlardan bedere bilen suw çekip suw içýärler. Diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Oba ýaşaýjylar 1990-njy ýyllaryň 1-nji ýarymyna zähmet keňeşligine merkezleşdirilmedik suw üpçünçilik ulgamlarynyň ornaşdyrylandygyny, suw krantlarynyň oturdulandygyny aýdýarlar. Ýöne soňlugy bilen suw geçirji ulgamlardan Garagum kanalynyň arasalanmadyk bulonçok çägeli suw akyp başlapdyr. Hatda käteler suw kranlarından ot çöp hem akyp çykýardy. Soňra krantlarda suw kesildi. Suw kesilen soň şol lowurlarda, owalarda peýda bolan neşekeşler ýeriň aşagyndaky turbalary ogurlap satyp başladylar. Diýip zähmet keňeşliginiň bir ýaşaýjysy gurrun berýär. Şeýlelikde yerli hojalyklar suw guýlary arkaly öz başdak suw üpçünçiligini dowam etdirýär. Türkmengaly etrawynyň 40 kilometr töweregi Demirgazykda ýerleşen Bayramaly etrawyna tarap süýüşden merkezleşdirilen suw üpçünçilik ulgamlarynyň käbir alamatlaryna duş gelse bolýar. Ýöne bu ýerlerde hem garaşdyrlygyň ilki ýyllaryna döwletiň tagallary bilen çekilen suw geçirjileri, suw krantlary kadaly işlemeýär. Bayramalynyň merkezine gola ýerleşen mekan geňeşliginiň ýaşaýjylary öz obalaryna suw geçirjileriniň çekilendigini, ýöne suw krantlarynyň ýylyň dowamyna diňe bir pasyl işleýändigini aýdýarlar. Bizim obamyzda agyz suw krantlary bar. Emma olardan diňe kış paslyna suw akýar. Bahar, tomuz we güýz aýlaryna krantlardan suw akmaýar. Kış aýlaryna sähel suw akýar. Ýöne biz suw daşaýjy ulaglara suw sargap, hojalyklardaky beton suw howuzlaryny doldurýar. Diýip Bayramalynyň mekan geňeşliginiň ýaşaýjylary gurrun berdi. Mara welaýatynyň Demirgazyk böleginde ýerleşen Garagum etrawynyň ýaşaýjylary etrap merkezine suw krantlarynyň berilýän içimlik suwuň arasynda däldigini aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar hödürlenýän agyz suwuny diňe gaýnadyp içmeli bolýarlar. Hususan çağılar baglaryna körpelere diňe gaýnadylan suw berilýär. Terbiýeçiler suw üpçünçilik ulgamlary arkaly iwerilýän agyz suwlarynyň gaýnadylmadyk halatyna çağılaryň arasyna iç geçme keseliniň köpelmegine ýol açýanyny aýdýarlar. Welaýatynyň çäklerini Garagum kanaly we Murgap deriýasy kesip geçýär. Şeýle-de Han Howuz suw howdan hem bu welaýatyň çägine ýerleşýär. Welaýat paýtagty merkezleşdirilen suw üpçünçilik ulgamlarynyň peýdalanýar. Ýöne şäher ýaşaýjylary köp gatly jaýlara berilýän suwuň basyşynyň juda pesdigini aýdýarlar. Mar şäherine suwuň basyşy köp gatly jaýyň hatda ikinji gatyna da çykyp bilmeýär. Diýip bir şäher ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Şeýle ýagdaýda şäher ýylaty köplenç suw nasoslarynyň peýdalanyp ýokarky gatlara suw çykarmaga çalyşýarlar. Galbersede köp gatly jaýlara berilýän agyz suw şäher ýaşaýjylaryna görä xlorlanýar we köplenç ajymtyk kakýar. Öz başdak nasoslar bilen ýokarky gatlara suw çykarylýan halatlar bolýar. Ýöne şol bir wagtda ýerdemin gatlarda suw turbalarynyň ýarylyp agyz suwunyň bidirek akýan pursatlary, suw geçirjileriniň wagtyny bejerilmeýän halatlary hem bolýar. Türkmenistanyň soňky 4 ýyldan gowrak wagt bäri ozal ilata mugut hödürlenen elektrik energiýasynyň tebii gazyň hemde agyz suwunyň tölegli görnüşde üpçün edilmäge başlanylmagy bilen bu serişdeleriň üpçünçiligi döwlet tarapyndan gözegçilik astyna alyndy. Hojalyklara suw we elektrik energiýasyny tebii gazy hasaplaýjy enjamlar oturduldy. Şeýle çäreleriň arasyna ilatyň suw serişdelerinden rejeli peýdalanmagy başlamagy bilen bagly käbir alamatlar ýüze çykýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hususan şäher ýerlerine adamlaryň suwy bisarpa ulanmajak bolýanyny aýdýarlar. Awtolog eýeleri öz ulaglaryny awtomobillarda ýugdurýar. Işiklerde ýa-da köçäniň urunyna oturdulan suw krantlary biderek açylyp goýulmaýar. Suw hasaplaýjylary oturdulandan soňra suwun sarp edilmegi gözegçilik astyna alyndy. diýip bir şäher ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda Sewit ýaşaýjylary soňky ýyllarda suw üpçünçiligi bilen bagly ýerli önümçiligiň telekeçilik işiniň hem ösdürilýändigini aýdýarlar. Dürli nişany suw gaplary ýurduň ähli künjeklerine sarp edijilere paýlanýar. Berdeňi suw Mara welaýatyna öňürilýär. Ýöne diňe berdeňi däl, hem başga haryt nişanly agyz suwlar hem Mara welaýatyna öňürilip beýleki welaýatlara paýlanýar. Diýip bir ýerli telekeçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen Suw Serişdeleri Institutunyň barlyklaryna görä Türkmenistan dünýäde suw serişdelerine agram düşýän 22 ýurdun hataryna galýar. Barlyklary görä Türkmenistan bar bolan suw çeşmeleriniň umumy kuwatyndan 40 götürümden 80 götürmeçenli peýdalanýar. Şeýle-de Suw Serişdeleri Institutunyň 2023-nji ýylyň awgust aýynda çap eden soňky hasabatyna görä suw dolandyryş siýasatyna gşuwsuzlyk öňümüzdäki 25 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny merkezi ýurtlarynyň jemi içerki önüminiň 7 götürüm töweregi pese gaçmagyna
ýoluna getirip biler. Suw hojalygy möhüm ugurlaryň biri bolup, oba hojalygy, ekerançylyk, maldarçylyk, energiýa önümçiligi, fenagat önümçiligi we beýleki ykdysady pudoklar kadaly we rejeli suw üçinçiligine garaşly bolup durýar. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanlaryň agyz suw meselesine bagyşlanan ýürüýte söhbetimiziň ýartyny. Öňkü ýyllarda paýtagtda we sewitleriň käbirini kiçirek halk protestlerine sebäp bolan. Mysal üçin, Aşgabatda prezident Sapar Murat Niýazowyň işe gelýän ýoluny ellerini bedire alan aýallaryň toplanmagyny we şol wagtky içeri işler ministri Gurban Muhammed Kasymowyň olar bilen gepleşik geçirmegini alyp gelen agyz suw meselesi ikinji prezident döwrüne has çylşyrymlaşyp, üçünji prezidenti has weter kellagry boljagy meňdeýär diýip synçylar aýdýarlar. Halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedowyň Arkadag şäheriniň adyny Köpekdagyň Belent dağ görüşlerine ýazyp, çıralar bilen bedäp, uzakdan görünür ýaly etmegi taşyrmagy we Serdar Berdimuhammedowyň Aşgabatda gurulmaly täze binalar barada gol çeken soňky kararlary hökümet tanqyçylarynyň aýtmaklaryna görä, agyz suw üçin haraçlanmaly döwlet serişdeleriniň ýene başga ura gönükdiriljakdygyny işaret edýär. Şonuň bilen bir wagtda hökümet agyz suw meselesini unutdy diýip aýdyp bolmaz. Sentýabr aýyna Türkmenistanyň agyz suw hakyna kanunynyň kabul edilenine 13 ýyl bolýar. Şu aralykda prezident Serdar Berdimuhammedowyň geçen ýylyň iýun aýyna geçirilen hökümet meclisinde suw, şol sanyny agyz suw meselesini emele gelen çylşyrymly ýagdaý bölekleýin tasdiklanyny, şol wagtda da agyz suw bilen üçinçiligi kepillendirýän kanunyň ýerine ýetirilmeýändigini bölekleýin boyun alanına bir ýyldan gowrak wagt geçdi. Elbetde, Türkmen medeniýeti ýurtda uly agyz suw ýatagynyň açylandygyny habar berip, suw meselesiniň bir kemsiz çözülýändigini tasdikleýän oňyn habarlardan ne aç, ne de suwsuz edýär. Emma muňa garamazdan adatlygyň habarçylary we ýerli synçylar agyz suw meselesiniň çözülmeýändigini aýdýarlar. Ýerli synçylaryň käbiriniň pikirine görä, Türkmenistanlaryň suw meselesi Garawum kanalynyň gurulmagy hemde Türkmen halkynyň gadymdan gelýän suw medeniýetine, alayda kärizlere agyr darba urulmagy bilen bagly. Meniň belet ýerlerim tejen bilen gadanjy garalygy giden kärizdi. Şol kärizleriň hersinden bolmanyna her sekundda 20 kub metr çemesi suw welýärdi. Gaty ulu suwdy. Ol kärizleriň käbiriniň 500 ýyllyk taryhy bardy. Garawum kanaly geldi. Kärizleri innen bolmady. Olar gömülüp galdy diýip ýerli synçylaryň biri bir näçe ýyl mundan adatlygyň urnan söhbetdeşligini aýtdy. Türkmenstanlaryň agyz suw meselesi paýtagtdan başlap ýurdun tas ähli ýerini ýakazyn tanadan mesele diýsek ulaşma bolmasa gerek. Hökümetiň beren wagdalarynyň ýerine ýetirilmezligi bilen suw meselesi soňky ýyllarda hassa çuňlaşana meňdeýär we onuň ýa hökümet meclisinde ýa-da medeniýetde ol ýa beýlik görnüşde köp agdalmagy häkimetleriň ýynjalykdygyndan we özlerini ağırlajak bolmagyndan habar berýär diýip odalky suw gurulşyk işgäri Nur Muhammed Hanaw adatlyk bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Balkan sewtinde kabarçymyzyň aýtmagyna görä, Türkmenbaş şäherini we etrap ýerlerini suw üçinçiligi pes bolmagyny galýar. Geçirjilerden akýan suwy agyz suwy diýesiň gelmeýär. Ol bulanyk, hili pes. Diňe Türkmenbaşda däl vilayet merkezleriniň tas ählisine suw inni 10 ýyldan gowrak wagt bäri gije gündüziň dowamyny 2 gezek ýerden we agşam berilýär. Diňe paýtagat Aşgabatda suw ýer sagat 6-dan ýary gije çenli berilýär diýip habarçymyz aýtdy. Emma habarçylar adatlygyň gündelik habarlaryndan belli bolşuna görä, paýtagatda hem suw üçinçiliginiň kesilip durýanyny, Aşgabatlaryň wagtaly awtoulogly getirilýän suwa noboty durmaly bolýanyny habar berýärler. Türkmenawat da Şowul Balkanawat ýaly sewit merkezlerine 10 ýyl mundan öň ýylaty agyz suw 1 sagatdan günne 3 gezek berilýärdi we adamlar suw alyp goýmak üçin uly suw gaplaryny edinýärdiler. Synçylar suwuň sewit merkezlerine agyr mesele bolmagyna galýanlygyny, emma bu meseleniň awaza milli syýahatçylyk zolawyny çözülendigini aýdýarlar. Awazada uly suw ammary bar. Ol 20 çemesi mehmanhanany suw bilen öpçün edýär. Bu ýerdäki otellerde suw gije gündüz bolýar diýip habarçy aýtdy. Garawum çölüne müňlerçe goýun sürüsini suw bilen öpçün eden, guýu gazan käriz suwuny içen türkmenler
seriştirler näme üçin ulumyň tehnikanyň häzirki ýaly ösen şertlerine suw meselesini çözüp bilmeýär. Ýurtdaky agyz suw meselesini geçmişde guýu gazyp çözen bolsalar, inni yer astynak suwlary elektrik bilen çykarmak arkaly hem çözüp bolar diýip Nur Muhammed Hanamov radio bilen söhbetdeşikde aýtdy. Emma yerli habarçynyň maglumatyna görä Türkmenmaşda Balkanda yer astynak suwlary buruw arkaly çykarmagy ruhsat berilmeýär. Yer astynan suw çykarmak üçin ruhsatnama almaly. Onuň parasy uly. Bu aýratyn bir tema diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä eger ruhsatnama alaýan ýagdaýynda hem Balkanda yer asty suwy ýetmek üçin 180 metreçe burawlatmaly. El haky çuňlugy goýberilýän turp üçin eden çykdyjyňy 10 tonnalyk çelegi bolan wadowozy suw maşynyny satyn alyp bolýar. Türkmen obalaryna bir zaman beton howuzlaryň köpelmegi we kolhoz sawhowlaryň ýeçiligine suw daşaýan maşynlaryň sürüjileriniň ilkileri 2-3 toňry 5-10 rubldan goloýdaky ýapdan suw getirip bermegi bilen özara peýdary hyzmatdaşlykda çözülen mesele inni ýaplardan akýan suwun hapalanmagy netijesinde has çylşynyşyp biler diýip synçylar aýdýar. Odurlar ýaplardan akýan suwy içip bolardy. Inni gorkmaly bolup diýip radionyň bir söhbetdeş aýtdy. Onuň sözlerine görä ýylatyň ekologiýa, daşky gurşaw we hususan suw serişdelerini goramak düşünjesi beýle ýokary däl. Meniň işim bitse bolýar diýen adam köpeldi. We inni öňkü ýyllarda akýaly akyr suwy haram ýokma diýip akyp ýatan suwun araslygyna bil baglap bolmaýar. Emma hökümetiň geçirjiler arkaly berilýän suw üçinçiligini ýoly goýup bilmediligi suwun ýylaty dürli görnüşde satylmagynyň dowam etdirilmegine sebäp bolýar. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň agyz suw meselesine bagşlanan ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Balkanyny suwdan gazanç edýänler 10 tonna suwy çelekeni 1500 manada, Türkmenbaşynyň çetki owalaryny 1000 manada çenli pula getirip berýärler. Adamlar ol suwy betondan edilen ýapyk kogullarda saklap içýärler diýip habarçy aýtdy we döwlet tarapyndan keskitlenen bahasy ardan bolsa-da agyz suwunyň alyan aýryklary, pensiýa, kömek pullary çay çöregine zordan ýetýän adamlar üçin o diýen ardan därligini belledi. Adatlyň Lewapdaky habarçysy bu sebäpden agyz suw meselesini beýleki sebäpler bilen deňeşdirip mardaky, daşoğuzdaky agyz suw meselesiniň özüne has agyr görnenligini aýtdy. Lewap welaýatynyň dolandyryş merkezi Türkmenawat şäherine daşoğuzdaky ýa-da mardaky ýagdaý bilen deňeşdirilenine agyz suw problemasy ýok. Özüm barıp görüp gaýtdym. Daşoğuzda içimlik suw has uly problema. Daşoğuzda geçirjiler arkaly gelýän suwun basışı az bolup krantdan şor suw gelýär. Ol şor suwy içimlik üçin ulanyp bolmaýar. Ol suwy hatda geýmeşik ýuwmak üçin hem ulanyp bolmaýar diýip Lewapdaky habarçymyz aýtdy. Şeýle dol Lewap welaýatynyň iň uly etraplarynyň biri bolan Çärjek etrabyny içimlik suwun uly mesele bolmagyny galýanlygyny belledi. Etrap ýaşaýjylary ýerasty suwy kaçok, elektrikli işleyen motorlar arkaly alıp şol suwy öý hojalygyna ulanýarlar. Çärjek etrabynyň Lewap daýhan birleşigine, ýaz depo owalaryna, Çärjek etrabynyň Watan daýhan birleşiginiň owalaryna suw turbalary doly çekildi. Ýagny yer astyna plasmassa turbalary gömüp çykdylar. Ýöne bu turbalardan suw gelmeýär. Munyň sebäbi Çärjek etrabynyň ýylatyny turbalardan gelýän suw bilen doly üpçün etmek üçin ýene-de bir aýratyn agyz suwy zawody gerek diýip habarçy ýerli hünärmeni salgylanyp aýtdy. Aýdylmagyna görä, şeýle agyz suw zawodyny gurmak üçin işlenip dörilen taslamak hem bar. Ýöne Aşgabatdaky hökümet onuň durmuşa geçirilmek üçin gerekli maliýe serişdelerini bölüp bermeýär. Türkmenawatdaky agyz suw zawodundan Çärjek etrabynyň suw geçirjilerine suw bermek mümkinçiligi ýok. Sebäbi Sapar Murat Niýazow prezidentlik eden ýyllaryny Türkiýanyň Polimex firmasy tarapyndan gurulan agyz suw zawodunyň her 24 sagatyň içinde 250-300 tonna suw arasylap şäher ýylatyny suw bilen üpçün etmek mümkinçiligi bar diýip hünärmen aýtdy. Eger häzir Çärjek etrabynyň owalaryny ýere gömülen boş turbalary suw wasysyny berse, onu Türkmenawat agyz suw zawody her 24 sagatda 500 tonna suw arasylamaly bolar. Onu beýle mümkinçilik ýok. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, Çärjek etraby bugdoý, paýty hasyl boýunça plan goruşnamalaryny ilkinjileriň hataryny ýerine ýetirýär. Ýöne yerli häkimetler ýurduň beýleki sebäplerine hem bolşýaly ýaşaýjylaryň zerurlyklary baradaky meseleni ýatladyp Aşgabatdan serişde soramagy çekinýärler.
Bu hil çekinceňlik ýurt raýatlarynyň kähalatda daşary ýurtlardaky garaşsyz habar terişlerini ýyl tutup öz seslerini eşitdirjek bolmagyny alyp gelýär. Adam hukuklaryny gorayan Türkmen inisiativasy toporunyň Türkmenistanyň Kronikasyny neşriniň ýazmagyna görä, Garabogadyň ýaşaýjylary Türkmen häkimetleriniň agyz suw üçinçiligini gowulandyrmagy haýyş edýärler. Neşriň Hazar deňdiniň kenaryna ýerleşýän Garabogadly Ozalky Bektaş okuýjylarynyň biriniň ýazan hatyny aýdylmagyna görä, Bektaşlaryň esasy meselesi suw geçirjileriniň bolmazlygy we agyz suwunyň ýetmezçiligi bolup durýar. Suw süýjedici zawoddan suw daşaýan awtologlar arkaly getirilýän suw ýaşaýjylary norma esasyna berilýär. Suw paýyň almak üçin ýaşaýyş jaýgyrlygyndan talon almaly bolýar diýip habarda aýdylýar. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä suw her 7-10 günden bir gezek ýergiderli bolmadyk ýagdaýda getirilýär. Suw daşaýan ulagyň sürüjüsi köplenç jaýlardan bilge işleýin suwa geçip ýaşaýjylary suwsuz goýup bilýär. Şeýlelik bilen korrupsiýa şertleri döredilýär we 8 kub metr suw almak üçin $15 töweregine para bermeli bolýar. Suw köplenç puluňa da tapylmaýar diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşrine hat ýazan Bektaş aýdypdyr. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň geçen ýylyň iýun aýyna suw wadalaryna dolanyp gelsek ozaly, onuň suw meselesi neden gurrunlaryny, uly täzeligin göze iýilmändigini, ýöne ýyl arasyna ýaş prezidentiň suw meselesini kakasyna görä gowy çözmek ähtimallygyny az da bolsa umyt baglanlaryň bolanyny bellemek gerek. Eger de onuň beren tapşyryklary ýerine ýetirilenligini, Amy derýadan we Garagum derýasynyň başlap derýalaryň hanasyna barlygy geçirilmeli. Suw akymynyň geçmezliginiň sebäpleri anyklanyp kemçilikleri düzeltmek boýunça görülmeli çäreler kesgitlenmeli we gystagly işe girişilmeli. Şeýle de prezident tehnikalary, läbik sorjulary, suw sorjulary olaryň ätiýaşlyk şaýlaryny satyn almak üçin zerur ferişdeleriň bölünip berilmegi barada tekliplerin taýýarlanmagyny tapşyrypdy. Mundan başga derýalar bilen birlikde esasy suw akabalaryny hem barlyklary geçirilmeli. Olary araslamak, betonlamak boýunça görülmeli çäreler kesgitlenip derrew işe girişilmeli. Suw süýjedici deskalaryň gurulşyk işlerine başlamak hem de Hazar deňdinden Aşgabatda suw bermek boýunça mümkinçilikleri seredilmeli. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, agyz suw baradaky söhbetimizni dinleýärsiňiz. Amy derýa we Garagum derýalary boýunça seljerme geçirmek, suw akymlaryny gowlandyrmak, suw süýjedici deskalar gurmagyň hasabyny ýylaty arasy agyz suw bilen üpjün etmek barada edilen görüňler Türkmenistanyň suw üçinçilik meseleleri boýunça hökümet toporuny döretmek hakyna kararyň taslamasyna gol çekilmegi bilen Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlarynyň görnüşine görä kagyz ýüzüne galdy. Maglumat üçin aýdylsa, ýurdun arasy agyz suw meselesini iň goly kösençlik çekýän Tewdiniň merkezinde, Daşoğuz şäherini günne 150.000 kub metr agyz suwuny öndürýän suw arassylaýyş zawody açylanyna hem ýyl içinde suw kösençliginiň soňlanjakdygyna bolan umyt anam köpelipdi. Şonu Uly Berdimuhammedow ýurdun ýyratly ýerleriniň ählisini agyz suw meselesiniň çözüljekdigine güýä geçipdi. Azatlyk agyz suw barada berilen wadalaryň soňunyň gelmezliginiň mümkin bolan sebäpleri barada odarky suw gurulşyk işgäri we häzir Awstriýada ýaşaýan türkmen aktivisti Nurmuhammed Hanafi bilen söhbetdeş boldy. Nurmuhammed aga Türkmenistanyň agyz suw hakyndaky kanunynyň kabul edilenine basym 13 ýyl bolýar. Emma bu kanunyň kagyz ýüzünde galanlygy agyz suw meselesiniň köp ýerde has erwetleşenligi aýdylýar. Öňkü prezidentiň ýylatly nokotlaryň ählisini agyz suw bilen üpjün etmek barada beren wadasy näme üçin ýerine ýetirilmedi? Öňkü suw işgäri we siýasatçy aktivist hökmünde öz pikiriňizi aýtsaňyz. Bu hakikaten bir uly mesele. Halkyň arasynda agyz suw bolmasa, halkyň saglygy bolmaz. Şoň üçin ol esasy üns bermeli mesele bolýan. Ýöne gynansaňam, ne Niýazow döwrüne, ne Gurbanuly Berdimuhammedow döwrüne, hem şoň oglunyň prezident bolýan döwrüne bir halkyň aladasy edilýäni görnenok. Näme üçin näsen halka gerek zat agyz suw, arasy agyz suw, ýöne suw däl. O mümkinçiligi Türkmenistanyna gaty tän. Ýöne oňa üns bermek gerek. Meselem Niýazow döwrüne, şu Aşgabatyň özüne dolu üpçüm edilmedi. Näçe ol kararlar çykýar, görkezmeler bolýar, ýöne oň hemmeti kişi dillen berdi bolup galýar, ýa kagzyda ýazgyly bolup galýar. Ýerine ýetenok. Meselem şu Türkmenistan Aşgabada agyz suwuny bermek üçin birinjiden bir uly ýalňyş ýarmaşyň suwuny kesýärler. Bu arasy
çeşme suyu geliyor aşağıda. Ha öz ovamızdan meselem gelen adamlar su içip krandan ne hilsici suyumuz var diyediler. Öyle ona bir kesiyorlar. Kanaldan yankı nasoslar kurup su arasalap halka vermeliyip şu sebeplen. Yanmaşın suyunum ekine veriyorlar. Edilen bir ters milletin etken hareketleri de. Yanvaş su meselesini Niyazfa düşünürüp bilen bolmadı mı? Näme üçin şu şäherleriň iň gowurýan, iň ardyl suwy kesildi? Näme üçin Aşgabatlylar şu yanvaş suwundan mahrum edildi? Şu meseleni şol wagt düşündirjek bolan bolmady mı Niyazfa? Niyazfa gep düşünürüp bolan okdy. Ol birincide düşünürjek bolsaňam dinleýän okdy, ikinjide şonu düşünürjek bolan adam onuň Niyazfyň ulur ýanky düşmany bolup görýär. Onu ýok etmek bilen bolýar, sen maňa garşy çykjak bolýan diýip. Şoň üçin hiç bir adam sesini çıkar bilen ok şu mesele boýunça. Indi o mesele boýunça da hemme meseleler boýunça. Indi bir Gurbanguly Berdimuhammedow geleli. Gurbanguly Berdimuhammedow meseleni boýnarly bulurda ulu kanun çykarylýar. Adam kanuny okap görseň, gogudatlar hemme. Emma şu kanun ýerine ýetirilmedi, kağıt ýüzünde galdy diýerler. Bu näme üçin beýle boldy? Gurbanguly Berdimuhammedow ýoksa ilat içinde ýaşylar bilen duşandy ulu suw wadasyny berdi, agyz suw wadasyny berdi, üçünçülük wadasyny berdi. Näme üçin bir kağıt ýüzünde galdy? Muň sebebi näme? O ýoksa ýa men aýdyp geçdim, o näme suwruny dowlar ýaly kararlar çykýardy, kağıt ýüzünde de ýöne görkezme boýunça da. Hawa. Ýöne gynansaňam ol ýöne boş söz kalýar. Ya biz teriste bilen pul bilen berkedilmedim ýeri. Näme üçin şu sebäbini aýtsaňyz, siziň pikiriňizde sebäp nämedir? Esas sebebi hakykatdan şonu ýerine ýetirmek üçin teriste gerek. Şonu bermen ondan ertesi yankı şonu yerine yetirecek olan ministerlik ya olmasa, başka kurumlar olsa, şolun yolbaşılarını günahkarlıya. Halkım sonra ya, görüyorsun prezident edecek oluyor, karar çıkarıyor. Yani son kömekçileri yerine yetirmek deyip aytap, halkım sonra ya. Mesele teriste de anladın. Esası mesele teriste. Teriste olmasa ne hilkim ya onu minister olsun, ya elki edara kuruman yolbaşısı ol, ne bunu yerine yetirecek. Teriste berilen ýagdaýynda so ýurt içinde spesialistler, hünärmenler barmy? So iş edip biljek adamlar barmy? Şeýle iş amala aşyrylyp bilinler mi siziň pikiriňizde? Öňkü suw işgary hökmüni aýtsaň. Ol näli işerken, ol gaty bir agyr işdäl, ýa bir başarma diýäl işdäl. Halkymyň başarmajak işi ýok. Hemme işin başar bilýär. Ýöne oňa esasy ýanky ellerini boş goýmaly, serişde bermeli. Hem näme etmeliligini öközmeli. Bolly, şol bolsa hemme işim ýerine ýetirdi. Inni Serdar Berdimuhammedow hem geçen ýylyň tomsunyny Daşowdaky suw ýetmezçiligi bilen baglanykda ýurtdaky suw meselesini umuman boýnarmaly boldy. Bu mesele boýunça bir näçe tawsyrlyk berdi. Emma aýdaly Aşgabaty ýerasty suwlardan ýa sil suwlaryndan goramak üçin görülen çäreler ýaly agyz suw meselesinde görülýän çäreler anyk habar berilmeýär. Şu aralykda Aşgabatda hem agyz suwunyň kesilmegi ýaly wakalar gaýtalanypdyr. Ogul atadan galan suw meselesini nädip çözüp biler siziň pikiriňizde? Ya bu ýerde de ýene serişde mesele surmy? Esasy mesele serişde. Serişde bolmasa ne on enjamlaryny satyn alýarsyň, ne turbasyny, ne nasoslary, onuň etmeli işleri ýerine ýetirilmersiň. Indi şu hökümet meclisinde edilen gurulmalardan çen tutulsa Serdar Berdimuhammedow şu mesele düşünýän ýaly serişde goýbermek hakynda da gurulma edildi. Şonuň bilen birlikde de suw meselesi bütün sewitde ýitileşýäne meňdiýär. Indi agyz suw meselesi ýitileşse bir hökümetiň mawreýine de prezidentiň mawreýine de özüňiz bilýänsiňiz şu Saparmurat Niýazow döwründe de şoň gelýän köçesine çykyp aýarlar bedireli protestler ýadylar. Kiçirak protestler bolup geçýärdi ýurdun beýlek günjoklarynda da suw meselesinde. Men pikirim boýunça bu zatlaryň hemmesi diňe suw däl, suw, iýmit, işsizlik, bu zatlaryň hemmesi ahyry halky bir çydamly halkymyz bar bolýan, ýöne hemme zatyň bir çeni bar. Şoň üçin halk ahyry öz meselelerini, öz sözberligini ananaram, görürem, şoňda hereket eder diýip pikir etýän. Ýöne muňa ýetirmeliler. Şoňa ýetirmejek bolsalar, serişde de goýbermeli, halkyň meselelerini çözmeli. Şondan
yurdun parahatçylygy bolýar. Nur Muhammed Hanaw söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurulňyz üçin köp sag bolun. Sağ bolýarsyň. Hormatly dinleyijiler, Nur Muhammed Hanawyň pikirlerini dinlediňiz. Şonuň bilen birlikde de Adatlyk Radiosu ýurtdaky suw meseleleri barada ýergiderli maglumat berip gelýär. Eýsem bu meselede size nähili pikir garaýşlar bar. Biri öz pikirlerinizi ýazyp da telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.